Bäherden seme zawodynyň ikinji tapgyrynyň we ýaşlyk su arasalyjy desgatynyň ulanmaga berilmegine başlanan dawaralyň şatlygy hormatly prezidentimiziň Ahyl welaýatynyň ýylatyna ýokary hili hyzmat etjek täze döwrewap ýolagçy awtobuslaryň öküýde golaýyny sowgat bermegi bilen utgaşyp welaýatyň ýylatynyň döwlet başlarymyzy bolan gowunçyny we buýsunçyny artdyrdy. Täze awtobuslary ýyllarına selip kabul eden welaýatyň ýylatynyň munyň üçin gahrman arkadamyza hemem arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşallyklarynyň we alkyşlarynyň çägi ýok. Täze döwrewap ulug tehnikalary Ahyl welaýatynyň giň gerimli çäklerini şol sany etrafary menzillerde hereket edip welaýatyň ýylatynyň awtobuslary arkaly gatnamaga bolan isleglerini kanatlandyrmagy mümkinçilik berer. Häzirki döwürde ýurdumyzda işçen hereket edýän awtobuslar injamlaşdyrylşy we olurda döredilen şertler babatda belirleyen ýokary talaplara dogly laýyk gelýär. Bäherden seme zawodynyň ikinji tapgyrynyň ulanmaga berilmegi münasibetli hormatly prezidentimiziň sowgat beren bu täze awtobuslarym hut şeýle kämil ýokary hili uluglardyr. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň sebitleriniň elatyna edilýän ulug hyzmatlarynyň medeniýetiniň häzirki zaman talaplaryna dogly laýyk gelmegi ugruny ýygyderli taglalaryň edilýänini bellemek gerek. Gahrman arkadamyzyň saýasyna we arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna bu ugru degişli alyp barýan işlere hemişe möhüm ähmiýet berilýär. Gahrman arkadamyzyň ýygyderli taglalary bilen ýola goýulyp, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymy tarapyndan üstünlikle dowam etdirilmegi arkaly ýurdumyzyň ulug düzümine ýola goýulan hyzmatlar häzirki zaman talaplaryna we halkara uluglaryna dogly laýyk gelýär. Bu orta jemgyýetçilik uluglygyň ähli görüşleri boýunça ýylaty edilýän hyzmatyň hilini we derejesiniň ýokurlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Ulug düzümini ösürmek, avtomobil we beýleki uluglyň teknika binýadyny döwrewaplaşdyrmak hormatly prezidentimiziň ýygyderli amal aşyrýan durmuş ykysady syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridir. Döwlet başlarymyza bu ugurda alınıp barýan işleň möhümdigine öňe çekip, ýokary halkara ölçeglere laýyk gelýän ulug hyzmatlarynyň görnüşlerini we hilini munun beýlegi ýokurlandyrmagyň zerurdygyny belleýär. Hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna Bäherden seme zawodynyň ikinji tapgyrynyň açylyp ulanmaga berilmegine başlanan dawranyň dowamyny döwlet başlarymyzyň hut özüniň awtobuslaryň açarlaryny goşurmagynyň ýygy süre täze döwrewap awtobuslar bellenen degişli ugurlar boýunça hereket edip başladylar. Welaýatyň ýylaty özleriniň jemgyýetçilik uluglarynyň şeýle ýokary derejeli ekologik taýdan arasara hyt we oňyly awtobus hyzmatlarynyň peýdalanmaklary uguruny sowgat edip, döredip beren ajaýyp şertleri we mümkinçilikleri üçin gahrman arkadamyza hemem arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirýärler we janlarynyň hemişe sag başlarynyň belend ýylgyn bähwetli işleriniň mundan beýlegi bir wagt bolmagyny arzu edýärler. Şeýlelikde berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüniň pekim paýhas ummany magtym ulup Praga ýylynyň ajaýyp bahar paslarynyň günleri ýurdumyz halkymyz üçin möhüm täzelikleri, başlanýşlary bilen ulus ýylymyzyň ruhuny belende galdyrýar.